Ne hormatly müşderilerimiz Türkmenistanda şular ýaly Biznes Türkmenistan kanalymyz bar daşary ýurtda doganym ýönlendirýär Bagmyrat Metiş ne bulam biziň kliýentimiz kafesinde kofeler kokteýller hyzmatyny gurnap bermek üçin bize zakaz etdiler şu wagt geldik häzir şu işi öwredip apparatlaryň işleýşini nähili Aluw-satuw etmeli öwretmek üçin size wideo çekdik. Dowamym bardyr. Ynha şu Dostluk etrabynda açylan Miras kafemiziň menýulary. Menýularam ýagny size bilen bu nemede wideolarymyzda goýarys, adreslerini goýarys. Hawa, kofelaryň, kokteýlleriň, ice latteler, Ýagny kofelaryň sowuk görnüşleri, gyzgyn görnüşleri boljak. Häzir biz müşderimize-de şu kafede nähili işlemäni öwredip, hemme zady apparatlarda işlemäni öwredip bileris. Nesip etsin, nesip bolsa çörek ysy bolsun. Salam Biznes Türkmenistan TikTok kanalynyň agzalary hemmäňiziň görşüňiz ýaly şular ýaly menýularda şular ýaly gowuja suratly we gowuja kofýalary sizler hem satmak isleseňizler ýa-da öwrenmek isleseňizler ýa-da öýüňize almak isleseňizler arkaýyn Biznes Türkmenistan kanaly bilen habarlaşyp bilersiňiz meniň bilen habarlaşyp bilersiňiz şu wideonyň soňunda nomerymy goýup geçjekdirin şo suratdan nomerymy sahraýyn etseňizler arkaýyn meň bilen habarlaşyp bilersiňizler. Şu ýerde şu aýtmak isleýän zatlarymdan biri şu makinalar 150 amerikan we 200 amerikan ortalygynda satylýandyr. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňizler. Professional makinalar ýaly çalyşýandyr. 2 ýyl garanti berýäs we işi öwredip berýäs. Kimiň restoranyny ýa dükanyny açyp bermeli bolsa arkaýyn bize baş bolup bilersiňizler.